Salam dostlar, günüňiz hayırly. Bugün geçen gedekki Hytaýa gedelenjiň ikinji bölümini owalarda dowam eder. Taýar mısınız? Onda gidelim. Şeýle şu ýoldan gönüdip ýokary çykyp. 五香牛肉，五香熟牛肉来自北方的正宗黄牛肉。 Bu görýän mellemiz Gatulu däl, Romanya ýajyga. 也有的。对，也有。他们那个国家条件差了。 Şeýle şu ýoldan gönüdip ýokary çyksaň 2 kilometr uzaklykda bir owa bar, bu owasy. O ýere gidip aýlanar. Toklan sesi gelýär. Dağların arasından şeýle aýla ýollaryň içinden aşaklyna barýan. Yankı geçen yollarımın hemmesi ýaly gumaşakdy. Dünöňden ýaşaýandan soň ýani palçyk bolupdyr. Indi bolan asfalt taşlady. Hafızak yerdäki owalara haýlanma mümkinçiligimiz bolmady. Ýöne Hangzhou şäheriniň golaýyndaky käbir owalara aýlanarys. Şu ýerde ýene kim owada ýa ýene şolar ýerlerde gaz, ördük ýetiştirip gören bolsa, Hytaýdan şular ýerlerde gaz, ördük ýetişdirýär ekenler. Hal ýataklarynyň içinde sesini eşitýärsiňiz şu wagt ýataklarynyň golaýynyň içinde aýlanyp gören ördükler bar. Bu holaýynyň içindäki sarda ýalňyşmasam apelsin bolmagy çemeli. Bu ýerde tawuklar bar. Ana çok süperin. Jaýlar biraz has köne diýmesek, şäheriň köp jaýlaryna meýde şekilde salanypdyr. Görnüşe görä şu ýerde de öz jaýlarynyň taş töweregine diwarlary bar. İç tarapydan şular ýalyrak. Köp ýerde şular ýaly bambu agaçlary bar. Hytaýyň köp esasanam şäheriň çetlerinde, owalaryna şeýle bambu agaçlary bolýar. 五香牛肉，五香熟牛肉来自北方的正宗黄牛肉，采用传统工艺调配卤煮而成，色泽红润，香味诱人，入口留香。 Uzun bilen köçäň oruna gelip et satýar, sygyr gyzyl et diýär. Bizim oğlamızda da babalar ýaly, kim oğalar bilýän bolsa, köçede şeýle maşinli gelip balyk satýan, gawun satýan, garpyz satýan, ýani şeýle zatlar bilen zowladyp berýärler. Şu ýerde bir zat gördüm. Ýalňyşmasam, meçit ýalak, dilek dowa edilýän ýerlerden biri bolmaly. Göreli girmäge ruhsat berýärlermi? Şeýle dowa edip owanyň kiçiräjik ibadathanasy. Bu ýerde de şeýle şemler ýakyp, şular ýaly bambu agaçlaryny, näme gamışçalak bir zada ýakyp, öz dowa dileklerini etýärler. Bu da Hytaýlaryň buddist dinine degişli bolan bir ibadathana. Gül ýetişdirýärler. Bulardan bizim oğlanymyz ýalak, kän naharhanalary, iýiçilýän ýerler, kafeler, restoranlar azyrak. Ýani häzirçe men bu ýerde gawat gelmedim. Her kim öýünde pişirýän bolmagy çemeli. O taýda şu wagt bir daýzamyzda belki özü görnenok ýöne sesi gelýän bolupdylar. Daşarda gazanyň nahar pişirýär.
Şeýle dağlaryň, tokoýlaryň arasyndaky kiçiräk bir owa. Mundan bambuklaryň arasyndan ýokarlykka gideli nämeler bar. Ýalňyşmasam töwerek duruşyny bambuk tokoýly bolmaly. Ýokary, aşak, daş töwerek ýemmeýär bambukluk. Ýanky adamdan köpçülik bolup ýaşaýan ýerlerine, howlularyň içinde ekin kän görmedim, ýöne esasy küýzeleriň, zatlaryň içinde, bedireleriň içinde güller, zatlar ekileni. Ýöne bu bambuklaryň arasynda ne daşy gurşalan ýa-da daşyna gamkän kiçiräk her türlü otlar, zatlar ekilen. Ýalňyşmasam içeride sarımsak, soğan, şolar zatlarym görünýär. Bu ýerde ýokarda içerik 20 diýip ýazylar ekeni, hana aňyrdadan görünýän bolsa içerik 20 diýip ýazylgy. Şoň üçin içine girip bilmez ýöne bir bilýän atlaryna bir gurrun bereň. Şular ýaly ekindikin edilýän ýerlere seretseňiz dağın arasynda şeýle ýapyt görnüşinde ekilýär. Bu ýerlerde ünseren bolsaňyz, ýani eýlesinne beýlesinne şu ýerleri suwarmak üçin aýratyn ýaplar gelmeýär. Bu näme üçin? Munyň sebäbi bu Hytaýda, ýani Hytaýyň başga şäherlerine, başga ýerlerine de şeýleräk megdestatlar diýip pikir edýän ýöne esasy şu meniň ýaşaýan ýerimdäki Hangzhou şäheriniň golaýynda ekinleri aýratynlap suw tutmaga gerek ýok. Tebigatyň özi suwlaýa. Ýagmady diýende hepde de bir gezek, ýa aňyr gitdi diýende iki hepdeden bir gezek hökman ýagşýar. Soňra bir ýagan wagtdan bir näçe günlap dowam etdi. Şol ýagşyň dowam eden wagtlaryna da ýanky ýoluň arasyndaky bedireler we bedireleriň içini suwdan doldurýarlar. Eger kiçiräk bolsa şolar ýaly bedire, egerde ulrak bolsa onu şo ýeriň gapdalyndan ulakan bir howuz taýýarlaýarlar. Howuzyň töweregini paketleýärler. Sonra ýagan ýagyş ýanky dağın ýokarysyndan akyp gelýän suwlar ýanky howuzyň içinde dolurýar. Soň şol howuzyň içinden çykaryp ýanky kiçiräk ýerlerine suwlaryny, ýani suwlama işlerini alyp barýarlar. Hytaýlaryň ekin ýerlerini görüp ýene de fırsat ýadyma düşdi. Çakam işimizde, gapymyzda ulu bolmadyk, ýani kiçiräk bir ekin ýeri bardy. O ýerde dem ejemjan her hil durly zatda ekkädi. Edilişi Hytaýlaryňky ýaly, ýani her 1 metrden bir durly zat diýip biler. Bir yerik pomidor ekken olsa, yine biraz aňyrana kartoşka ekke, yine aňyrazygyna kelemekke, yine aňyrazygyna balgaruj ekken olsa, beýle tarapyna soğan ýaburç ekke. Şeýle Hytaýlaryňkym her zat bar, ýani kiçijek bir ekin ýeri ýöne her hili her türlü zatlardan ekilen. Esasen bularda ekilýän zatlar o turlary, ýani bizde ısmana kelem diýip tanıştırıp bilerin, ýöne bularda has köp görnüş, ot görnüşleri bar. Şolar ýaly 7-8 görnüşlü otlar, yeneler, yenedem gawat gelen zatlaryndan soğan, sarımsak has köpdi. Owa için aýlanıp görünýäňem, dağın arasynda, tokoýlaryň arasynda aýlanıp görünýäňem, daş töwerek kamera bilen gurşalan. Dogry edil medianyň berýän habarlaryna ýaly her bir ýerinde kamera ýok, ýani o ýerinden bu ýerinden hemme ýerinde kamera ýok. Olar ýerlerlerin baş şäheriň içinde ýöne edil, owaň içinde olar ýagatlar ýok. Ýani esasy çatyrykda, esasy ýerlerine giňşiräjik bir adamlaryň köpçülik bolup barajyrak, ýene şolar ýarak ýerlerine, her ýerlerine belli ýerlerde kameralar bar. Köp jaýlaryň diwarlaryna, depelerine ýa-da ýokarlarynda şeýle ajdarhanyň heykelleri bilen bedelen şekiller bar. Bu da Hytaýyň taryhy, ýani rowayatlaryna ýa-da hekaýalaryna baglaşdyryp ajdarhany Hytaýlaryň ruhu güýje taplaýarlar.
Korktu. Bu yerde de kichiracık bir basketbol meydanchası var. Onamga inansak parka vurup turlar. Mashin park etdiler ekan. Yine yanında da adamların mask edip bilmek için kävir kurallar. Qaydanda günür tanlığımı şu goledaki bir yerde naharxana tapıp, restoran tapıp şu yerde yerini düşünüptüm. Yana golayda hadreçenli içili restorana ama mağazinlara kavat gelmedim. Şu tayda bir kiçirak dükkan ip yapıldı. Ni hao. Ni hao. Almanya. Ni hao.可以看到来。你好6块。 ，6块钱，好的。这最近有没有吃饭的地方？没有这里，没有，这个村里都没有吗？没有的。哦，支付宝收款谢谢了6元。 Berdeki sıracık bir market var ekeni, o markettedim. Bu lokan köp tatlar satılmaya eken. Şunu aldım. Bunu ortalık, şunu imel olacak. O yaşlıların soradım, başka bu teorikte nahar iyileyen, yendileyen yerler var mı? Nerede var deyip, o da yok, buloğun içinde hiç yerde restoran tapmartın dedi. Yani neyme başka yerlere gidip görmeli olar. 去到西北村地方里也好呀。 Çağakak, yadında düşen olsa Jackcan'ın ya Bruce'nin kinolarını gören vaatımız şeyler şipırları vardı, o da insimi çekipti. Ha, bu da hakiki şölemeler. Kerpiç yağlı, gatı, daşta nesalan. Wow, fişler yağlı kiçiracık bir ova ve daş tuğruğu dağ ve tokoyluk gülen vursalan. Bu yerde yeniden kiçiracık ekin meydanları. Bu yere girsen olayam kadar parlak göreli. Hiç kim yok gali yani. Nehme de orada gir görecek. Ağırlıklar yine tokoyluklar var gitti ya. Onun hem vaatından çıkacağız yine golayda hayta olar var, onları gözlerine çıkacağız. Dostlar bu ovanın yakınında şeylerak yerde bir kiçirak Evliya gavat geldi. Evliyanın içine daylanıp gördüm. Bizim evliyamızda şeyle guburlar gümmöz edip toğalak edip koyulayan olsa bulankıda yani daşlı ödem gati daracık yerde kiçi yerlerde koyular ekeni. Neyse kiçi ulya ortadan şeyle varken guburlar vardı. Belki berdedin ovan adamlar değil, şehrin adamlar hem gelip öz zatlarını zaylayan bolup bilerler. Şu yerde ara montajla girmeli oldum. Kävir Xitaylılar öz yakınları ölen yadayında onu öz zayının arka tarafına zaylap ya da öz milliğinin bir arasına zaylap yakından ide etdiler. Hol görýän ýoluňyz aňyrdan gelýär. Men şondan geldim. Berdenem içerik girliýär we şu ýola getirýär. Duruşuna şeýle aşaklykkan çay ekilen ullakan ulu meydança şeýle ýapyk meydançadan duruş bilen çay ekilen. Berem ýene de kiçirajyk ekin meydany. Bu ýol bilen hem göni ady nämedi? Şişi owasyna barýas. Şi diýmek, günatar diýmek, ş diýen söziň manyasy şu an anyk aklyma gelmedi ýöne. Şişi owasyna barýan. Häzir birazdan barıp olawaňam içiniň nähilligini göreli. Ýene de ýolumyň öňünde ilmiň aýasynda ýankaly çay meydançasy bar. Bu ýeri häzir bolmaly, bu ýerden şeýle otlar ekilen asmanaga megdeş. Böyle şu yerden geçeli. Çayın şuları al gülleri var. Yanlışmasam bu çay jasmin çayı mıydı ya?
Yani anık bir dat demeyin sebebi. Ot kalınnak çayın neyle kollanığını doğru tanımak, bilemek. Bu da şeyler akbar kiçiracık. Çay melleri. Bu görüyen, çıkayın. Bu görüyen mellerimiz kat ulu değil, kiçiracık. Yani şeyle çay ekilen çay meydança. Yani yankı görenlerimizdeki çay ekilen yani dağın kertindeki şeyle yapıldığındaki çaylar kat ulakan yerde. Men gözüme iyilen yer belki 20 hektar, 30 hektar, 40 hektar yani şeyle ollukta deyiplerin anık nehel ollu vardan bilemek yani. Demek isteyenim dünya yağlı çay Xitay'da yetiştiriliyor. Aslında bizim ulanyan çay sözümüzün Xitaylardan alınma. Xitaylar çaya ça diyorlar. Yani bizim ulanyan çay sözümüz Xitayların ça sözünden alınma. Tavasından beri gelince 3-4 kilometrelik bir yol yürüdüm. Bu yolum yani esası şu yol, şu gelen yolum. Tepeli, petli yani burada yukarı çıkardı, burada aşağı çıkardı, yine yukarı çıkardı şu adam. Yanlışmasam İngfonku tepeye çıkıp ondan sonra Şişe Ovası'na varyan. Şişe Ovası'nın tevigatı benim fikir etişimden has ovadın olmalı. Sebebi taştı olarak tevigat, bağlık, güllük. Seyredin bu bağların. Yani tevigatın gödüllüğü belli biliptir. Yine şu gün yolun uğrunadam Şişe Ovası yeniden 500 metre doğru aldı. Berde de yine çay palatası. Bu da kenar ullal kiçiracık çay palatası. Yolun kel maşin geçmeye halinler yanlışmasam 2 ya 3. maşin olmalı. Şuları alayım bir motor çıksa müneyinliydim. Yürek gelmek gıdıklanmalı. Aylanıp arası havadan demallığımız olur. Ve Şişe Ovası'nın girilgisi de şeyle yine de aşağı düşüp barayan ova girer girmez itlerle kavatlaştım. İtlerle biraz oynayın şeyle de atlar valla. Kötü. İtlerle biraz oynayın dedim. Yarmağa tinen aşağı. 你好。你们这里工作吗？还是你们的地方？不是我们工作，那个地方是你们？很脏，我们来扒一下。然后这里有他们收垃圾的人，那个叶子都倒在这里。我说不行，我们要洗东西的哦。你们住在哪里呢？我这里啊。Bu arası çılığı edip böründaydanın bu yeri Iyekeni. 拜拜。晚饭好了呀？啊？最近有没有吃饭的地方？吃饭。吃饭的地方。吃饭的地方。对。就是这里过去那一间白房子后面的。园子里可以看一下。可的，可以的。好的。不好，我们弄得不好。不是啊，已经很好了。很好是吧？对，已经很好了。啊，我园子里也看一下。我好像第一次来看看中国农村的家里。你是外国的？我是外国的，对，我是土库曼斯坦的。哎呦，很好。我可以打水。对，我们也有这个。也有的。对，也有。要那时间长了那个皮球不好了，要放一点水。啊，对对的，放一点水，然后就出来了。弄出来。这里出来的水好喝吗？还是不喝？我们不喝的，冬天有点热。啊。冬天热的，夏天很凉。你们不喝这个水吗？我们喝那个自来水。对对。这里那个有灰，烧起的茶壶里有白的东西。对对。哦，你们用这个然后给水是吗？这里开一下。对，然后开一下那个。然后这样给水。哦哦，我这个也体验一下了。谢谢谢谢，好了。浇水的，他们洗车也洗。啊。租给人家住的。是租给别人是吗？租给别人住。哦，3层是吗？啊？3层。3层。还有一层。下面地下室。哇，也可以租吗？地下室不能租。拖车吗？这个太车啊。对，太车。你们也有的。我们也有，对。你是新的，造了2-3年了。2-3年。造了2-3年。真好看。这里也是你们的吗？这里有什么东西？种菜。种菜？哦，你也种菜的。你要不要跟点起吗？看一下看一下。要不要看？
你烧不烧？我不要菜。那这里面养鸡。养鸡？是不是？可以看吗？可以看，在下面的。Berde dem tavuk saklayalar diye. Ha, Kambojen. 好，没有来了。怕人，没有来。Bu yerde tavuk saklayar ekeni. Tavuklar korkuyor diye.不要了，谢谢。非常感谢。很多菜。对，很多菜。很多菜。好了，谢谢阿姨。不用谢的。开水要吃吧？开水。喝点水吗？喝点水。麻烦你了。不用的。不要了，就对，不要钱，谢谢，就水就好了，喝水就好了，可以的，我已经习惯了。我也吃开水，我老公喜欢吃茶叶。我们弄得不好看啊。很好看了，已经很好看了。水？苜那个苜高苜那种高苜我们叫树吗？山吗？山，我说不好普通话。没事，山有的。有的。我住的地方没有，但是我们国家有很多山。种茶的地方，什么茶树？茶树对。茶树我们就是过年过3月份采茶的。3月份。3月份。你们也有茶的那个吗？有叫很晚了已经。对，谢谢阿姨。不要了，我已经喝饱了。谢谢阿姨，非常感谢。不用谢的。不用谢。再见。我住在西湖区那边。那里啊，杭州很好的哦。对，我是学生。转一圈。对，转一圈。看看啊。好的，谢谢阿姨，非常感谢，谢谢。Dayzamız yani mehirli mihmanatlar bersekeni gelişimden o yerde salam verişimden men bilen gowy garşalyp gürülüşmäge başlady. Bu da onun öýü 3 kat diye en aşağı katında da padvalı var, yer zemini. Sonra hovlusunun içinde şeyle güller yetiştiriyor. Hemmesini ödüm ekkeniydi. Şular ýaly ýanky görüşüňiz ýaly o yerlerde de suwly berýän yerleri var. Bye bye, şişe. Gel içeri girdi birazcık oynadı ya. Onun böyle benim içeriğini göreyim bahana bilen Xitayların öyünü görürseyip öyünün içine girmen bir hilek gördüm çünkü öy diye kireyine arendasına başka adamlara beriye içine yeniden öldürünün başka adam yaşayan başka da hocalıklar var. Şoň üçin öyünün içine girmen bir hilek gördüm yani daşartından şeyle bir Xitay ovalı bir yerinin hocalygyny gördüğümüz boldy. Şular ýalak basketbol üçün ya da sport nemeler üçün yerleri var. Yine bu yerlerde de çayların yanına, kapılarına yan kıyalak ekinler ekkeler. Bu da edil bizlerin kıyalak bolmagy çemeli. Yani bizden bara şol bir ekilýän zatlar esasanam kartoşka, pomidor, balgarburç, baklajan ya bolmasa soğan, hıyar, şoň medestatlar. Bularda edil şolar ýaly esasy şo zatlar gündelik durmuşyndaky öýünde pişirip ýip biljek otlary. Ve ýene de yan kova baramyzda şular ýaly musur atylýan yerler ýokdy, hap atylýan yerleri. Bu yerde de olan marakeni Halkaydan kameralarımdan biri. Her yerde şular ýaly esasy belli yerlerde kameralar bolýar. Ingolsa ýa-da goçurkya kenotayda. Xitayň diňe şäherlerine aýlanyp şäherlerine gidip itleri, pişikleri diňe adamlaryň elinde gidip ýören halyny görýärdim. Nähilýeýin öýünde ýetişdirýärler. Käwatçyk daşaryk aýlamaga çykýarlar. Ýanky daňly duran itler ýa-da köçede aýlanyp ýören itleri Xitayda owalaryna edil biziň kämekdeş bar ekeni
Yine yanlışmayan olsam, olağım hemmesinin eyesi var, özünün eyeleri var, yani özleri seret gelir. Eyesi aylanıp gören it pişik olsa, böyle gezmeye deyip düşünüyorum. Çünkü ön keştişim boyunca adamlara ziyan vermezliği için, adamlara topulmalığı, yarmazlığı için tutuyorlar diye eşittim. Gatolla kan bir obada, yani Xitay'daki bir adeti ovalardan birisi. Yine de yolun orta arasında şöyle ekilen yerler. Şul soğan ya sarımsak mı? Soğan ekeni. Helkidaydanın Gürkü'den restorantına taraf barayan şu yerde deyipti. Şöyle yerlerden geçip. Şurada bir aktamın aşağına dedi. Yüzmek bolanak, bal tutmak bolanak, ot yakmak bolanak diye. Onda da yürüyte bal tutulan torlar var ortayda. Helkidayda şu Teorak'ta bir yerde Aktam'ın kaptalına Naharhana bardan aydıptı. Teorak aylandım, 2 kişiden soradım, Naharhanan tapmadım. Ahir aylanım tapamdan sonra olsa, ol Naharhana yapılıptır, vaqtlayınca işlemeyar ekeni. Ovanın başka yerinin Naharhana tapmadım, biraz aylanımdan sonra izmağa aytdım. Kameramın zaryadı kutaranlığı sebeple kameramı zaryada koydum. Yolla izmağa ilerken yine bir ovanın denimle durup Naharhana öldürdüm. Nihai. Niye aldım? Seli. Nerede su? Ha, bu kadar su iken. Yatsana. Dostlar, aylandım, kova geldim. Şu adam, şular yağlı bir holün içinde. Berda bir daydamız var ekeni. Ben adır hapalamayayım. Hapalamdan kitleyin. Daydamadan küçücük dükkanı var ekeni. O dükkanıdan şeyler bir aş taptım. Şular ya dükkan. Daydamadan şişe. Daydamadan dini mi ya yine şunu mırdatlar yazıya okaya. Ya başka Naharhana tapmadım ne deyin. Şimdi ale aşağı bilmeli oldum. Hatta oturar yerler var ekeni. Şuna geçeyim. Sonra bu Golaydı'dan nemeleri var. O yerlere gider. Birazcık alıştım. Yangay nasıl uyudum. Biraz alışandan sonra karnım doyurayım. Koğusu alışanca şu Teorak'a gidelim. 5 minut Teorak'ta nemeler var onu görelim. Ne yankı daydamadım. Küçücük dükkanı. Böyle yukarı gideceğim. Bir yerinin hoğlusuna giriyor. Bu yerin bir yerinin kapısı. Şuların hoğlusunu haladım da. Şuların könücü duruşuna ağaçtan yapılan öğü hoğlusu var ekeni. Şunu görmeyi istedim ama öyle dışarıda yok. Yan bağıttı içeri girdi. Böyle da gittik. Açtı hain olundur deyip umut etken. Açalı. 5 minuttan hakem geçti.
şeyler için var kadayın. Ağacı sövretinden aş. İçkim şular yalak. Onu ne mi? Bana isteyem açık olsun. O açıktım ama. Ağaca kenardan.啊，毕业了已经。今年会毕业的，所以没上课。哦，好。哦，说那还得要这里面的。不是要10个嘞？对，嗯。对，要10个嘞，多少了这里？那么毕业的时候回国还是在中国啊？嗯，看情况吧。看情况。对。啊，我们这里难得看到的呀，这你们这个留学生很少的呀。嗯，一般不太会来的。对，很多人没有来这里。对，我一般就是想看中国人农村里怎么样。农村，对，农村我们现在还可以啊。嗯，非常好。我上一个月，我刚到菲律宾去，菲律宾，你去了菲律宾？哎，我去了菲律宾了。哦，他们那个国家条件很差的。很差的。哎，菲律宾。但是漂亮的地方很多。哎，漂亮的地方还有。岛什么的。都是岛，哎，都是岛的。对。它菲律宾有700多个岛屿了，菲律宾。应该。台湾呢？台湾没有。台湾没有。还没去过。哎，现在我们农村条件好。对。像我们都有退休金，每一个月国家都打下来了。嗯。用够了。老房子，哎。老房子有人住吗？老房子啊？有人住吗？人家是有的，现在没有人住，都住新房子去了。你要看嘛，去看一下吧。哦，这里。在这里面。Hello。看老房子。我们原来这里啊都是卖好的老房子，后来拆掉了，造新房子。然后这个老房子，像这个牛台、对，门了都是新雕的嘛，都雕的。很久以前的房子是吗？哎，都是起码是100多年了吧？哦，100多年。这园子里很好。这个干啥的？这样挂东西的吗？哎，对，这个拉衣服的嘛。哦，拉衣服的。拉衣服弄一个竹竿，这样子一放。哦，知道了，知道了。横的弄一个竹竿嘛。啊。要拉衣服的。Bu bambuktan eginlikka saptırlar dağdatılan şeyle ortasına ağaç koyup sonra üstüne egneşik dağdatılan niye? Da şişe susala. Yan korkudan köyüne ağaçtan yasalan Xitayca ayına içinde hiç kim yaşayan olmasa diyen yok. Barıp girip bilersin dedi. Ni hao? Yanlışmasam bir yaşayana meydiye verdi. Egneşikler asılgı, zatlar asılgı. Ni hao. Ses yok. Yukarıda sağatta böyle suratlar var. Yeniden dünkü birinci bölümde kurulmayan mavzudan surat asılgı. İçi duruşu bilen köne dağıtlar. Şeyler akvar köne ağaçtan yasalan zay. Xitayın ova durmuşundan biraz başardığımızdan aylanlık gördük. Yönü bu demek değil, Xitayın hemme ovası bularıyalak. Çünkü Xitay dünyanın en ulu 3. yurdu ve bundan başka da münglerce ovaları var. Yani yine görülmeyen, bilinmeyen münglerce ovaları, yerleri vardır. Ve hatta bir ömür Xitay tutuş aylanmağa geçsenem, gidersem bar yerini aylanıp görmeye yeterlik olmaz mı diyen
Bundan soňky Hytaýda ýaşap geçirjek döwrümde de nerelere gidip nerelere aýlanyp ýetişerin onuň tek bilemok. Ýöne Uygurlar ýaly, Tibetler, Mongollar ýaly beýleki milletlerden bolan toplumlara aýlanyp olaň durmuşlaryny görmek, olaň ýaşaş hakynda täze informasiýalar edinmek arzumda bar. Egerde bu zatlary hakykatdan hem gidip şolaryň durmuşyny öwrenip, şolaryň durmuşyny bilip video çekip siziň bilen paýlaşmak nesibemde bolaýsa da özümi dünýäniň iň şansly adamlarynyň biri taplardım. Şunuň bilen hem Hytaýa gedelenç bölümimizi şu ýerde tamamlalyň. Ýeneki bölümlerde görüşýänçek özüňize goýja serdiň.